Ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlykdan hemmäňize salamlar. Bilşiňiz ýaly, men awukat Myrat Permanow. Gadyrdan ildeşlerim, mähriban dostlar, doganlar, Türkiýe döwletine on günlük, 20 günlük, 30 günlük, 60 günlük, 70 günlük, hatda 90 günlük wizalar bilen gelip, ynamly şekilde okap bilim almak isleseňiz, size Istanbulyň iň merkezinde ýerleşýän Kultur uniwersiteti hakynda gysgaça maglumat bermekçi. Kultur uniwersiteti bilşiňiz ýaly, birnäçe günlerden bäri reklamlaryny etýäris we Kultur uniwersitetinde bu gün täze kontrakta gol çekildi. 1600 dollara 2 ýyllyk ugurlar, 2950 dollara 4 ýyllyk ugurlar we magistratura okamak isleýänler bar bolsa araňyzda ýyl töleginiň ýarysyny skidka etdirip, size bilim almana kömekçi bolýarys. Etmeli zadyňyz gaty aňsat, biziň bellenen telefon nomerlerimize jaň edip, ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlyk bilen Kultur uniwersitetinde kulturly okuwçylaryň arasynda sizem kulturly bolup bilersiňiz. Onda näme? Hoş sag boluň, saglykda görşeliň.